الذين جعلوا القرآن عضين. Onlar Kur'an'ı taksim ettiler ve bölük ettiler. Yani bazısını hak ve bazısını batıl deyip ayttılar. فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ. Pes sen perverdigarın bilen qasam bolsun, biz şoların hemmesinden sual ederiz. عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Näme eden amellerinden. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. Pes sen ey Muhammed, özüne emredilen zatları halka aşkar beyan et ve müşriklerden yüz vur. إنا كفيناك المستهزئين. Tahqiq men sizin tarafınızdan maskara etýänlere kafidirim. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. Maskara etýänler ol tora adamlardır ki olar Hudaýy başga bir zady şerik qarar berýändirler. Pes şolar tezlikde bilerler etýän amallarynyň agybatini. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. وتحقيق من bilýär sen qalbyň kafirlaryň aýtýan zatlaryna daralýar. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. Pes tesbih aýt Perwerdigaryň hamdy bilen meşgul bolup we namaz okuyýanlardan bol. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. O Perwerdigaryňa ibadet et ta ölüm gelýänçe. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. Hudaýyň hukmy ýaqyn geldi. Pes oňa acele edip howlukmaň. Allah tebarak ve taala her bir aýb we naqsdan pak we munazzahdyr. Ve kafirlaryň we müşrikleriň şerik qarar bermeginden nihayatda uludur. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. Allah tebarak ve taala Cebrailni wahy bilen iwerer, öz emri bilen öz bendelerinden halan adamsyna, yani enbiyalara ki korkulun ibadet ederge laýyk hiç zat ýokdur meger men bardyr. Pes menden korkun. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. Asmanlaryny we ýerini hikmete mutabyk we hak bilen yaratdy. Allah tebarak ve taala kafirlaryň şerik tutýan zatlarynyň nihayet uludur. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. Bu insani bir gatra nutfeden halq etdi. Pes insan aşkar davaçy we jedelçidir. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. Bu heywanlary halq etdi sizin üçin. Şolarda kış wagtynda giyilýän libaslar bardyr. Yani şolaryň ýüňleri derleri kış wagtynda sizi sowukdan saklar. We başga da menfaatler bardyr. O şolaryň bäzilerini ýersiňiz. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. O şolarda sizin üçin zinet we iftihar bardyr. Akşam ýatagyna getiren wagtyňyzda we ertirde sahraga iýeren wagtyňyzda.